Paulus'un Rimlilere hatı. Birinci bab. İsa Mesih'in quly we resulluğa çağırılıp, Hudaýyň hoş habarny etmäge taýlanan. Men Paulus'dan dogay salam. Hudaý mukaddes ýazgylardy. Öz peýgamberler arkaly bu hoş wada berdi. Bu hoş Hudaýyň ogly Isa Mesih khatadar. Ol insan tebigaty boýunça Dawudyň detlenenni. Hudaý Rabbimiz Isa mezihi ölümden diriltip, onu mukaddes ruhtan nollurdy. Şeýdip, onuň Hudaýyň gudratly ogly dogy tassyklanny. Hudaý maňa Isa mezih arkaly merhamet berip, resullyga saýlady. Ol muny ähli milletleriň Hudaýa iman getirip, onu tawin bolmagy İsa meziğin adyny şöhretlenmegi üçin ýönetdi. Siz hem İsa meziğe diýsel bolmagy çagyrlan, sölmenlilikleriň aratyna atı. tanady. Men şu hatymaty di Rimdäki doganlaryma ýazýaryn. Hudaý siziň hem maňa söýüp sizi özüniň halky bolmaga çagyrdy. Goý ata-muly hudaýyň we rebbimiz İsa meziğin merhameti we parahaty sizi ýar bolsun. Ilk bilen Ýa medihar kaly eklingi üçin Hudaýa ma şükürler edýärin. Fewaýi iýmanyňyz baradaky habar bütün dünýä ýaýrady. Men Hudaýyň oğly barada hoş habar ýaýradyp. Hudaýa jan tenden hyzmat edýärin. Şeýle üçin giýjiňiň dilege edärin. Moňa Hudaýyň hut öri şaýatdyr. Hudaýyň etlegine görä siziň ýanyňyza biler ýaly. onnon bir yol açmagyny hemişe soraýaryn. Sizi örän görüsim gelýär. Imanyňyzy berkitjek ruhy peşgeşleri sizin bilen paýlaşadym gelýär. Men imanymy arkaly biri beremedi ruhlandyrmagymy isleýärin. Ey dogallar, şuny bilmegini isleýärin. Men beýleki milletleriň arasyny bolşaýaly. Şey sizin hem araňyzdaky hyzmatymyň hatyny görüsim gelýär. Şoňa görä Yaňyňa da barjak bolup telim gedip tyňnaşdym. Emma şu wagtçelik yaňyňa da baryp bilmedim. Men medeniýetli ýa-da medeniýetsiz, sowatly ýa-da sowatsyz adamlara gara hemmelere hoş habary wagyz etmek borçludyr. Şonu üçin üstünde rimdaklary hem hoş habary wagyz etmek güýtgärin. Men bu hoş habary wagyz etmekden utanmaýaryn. Sebäbi ol Hudaýyň güýjidir. Hudaý bu hoş habar arkaly her bir iman edeni ilki bilen Yahudylary, soňra Yahudi däleri halat edýär. Hoş habar Hudaýyň adamlary aqlaýanyny aýan edýär. Ol iman edýärleri hawa diňe iman edýärleri aqlaýar. Çünki mukaddes ýazgylarda dogruçul iman bilen ýaşar diýip ýazylgydyr. yamallıkları bilen hakikati bökteýän adamlaryň hudaýsyzlygyna we yamallygyna garşy hudaý öz gahar gadawyny gökden aýan edýär. Bu adamlara hudaý hakda bilip bolýan zatlar mälimdir. Sebäbi hudaýyň özi bulary olara mese mälim etdi. Hudaýyň gödü görmeýän häsiýetleri, ebedi gudraty we hak hudaýdygy dünýä yaradylaly bäri. onun yaradan zatlarının mese məlim görünyandır. Şoňa görädi, adamlaryň Hudaý hakda bilmeýäris diýmäge hiç tutaryg ýokdur. Olar Hudaý hakda bilselerdi, ony Hudaý hukmuny şöhratlandyrmadylar. Oňa şükür etmediler. Tersini, boş pikirlere ulaşyp, ýüreklerini tümlük gaplady. Olar özlerini akıllı taýyp, akmak bollulary Baqı hudaya sejde etmen, pani adamın, kuslorun ve syurencilorun kesvinnaki butloru sejde etdiler. Sonun uchun huday olori yoroklorinun gunayli kovetlorinun eden etdiliğine tavsördi. Şu tevabten olar bir-birin bederlerini xayasız iyishleri bilen vecera etdiler. Olar huday baradak hakikati qalb daatlara çalışdiler. Yaradana deyalli, yaradılan daatlara sejde we xizmat etdiler. Emma baqı şohrata dinge yaradan munasibdir. Amin. Hawa olor haqiqati ret eden tonglar. Xuday olary özlerining wejra hewatlaryny tapşyrdy. Hatta ayarlar hem tebiyi jins qatnashygyny ret etdiler. Olor tebiyi bolmadyk jins qatnashyklara yudurup biri-birleri bilen yatyp duruyarlar. Şonun ýaly erkekler hem aýal bilen jyns gatnaşygyny terk edip biri-birini bolan meil xeterine ýanýarlar. Erkekler erkekler bilen reswalluk edip öz aýarglyklaryna laýyk jada alyarlar. Bu adamlar Hudaýy tanamaly dör etmediler. Şonogöredy Hudaý olary aýargyn höwpetlerini tapşyryp edilmedik zatlary etmeklerine ýol berdi. Olorun kalvi her tüyüklü yamallıktan, adalasızlıktan, açgözlükten ve adgıllıktan doludur. Olor görüp, kanhor, davacıl, yalancı ve betbeldir. Olor gepçi, tökmetçi, tekebbir, övüncan bolup, hudayi yigren yerler. Yamallık etmegin her tüyüklü yollorun tapyarlar. Ata enelerine kulok atmayarlar. Olor dongyrok, pekhimsiz, ehtiyalan ve rehimsizdir. Olor hudayin adalatlı kanunna göre, şeyle işleri ediyanların ölüme münasip tığını bilselirdi, öz ediyan işlerini ilerleyerler. Munun bilin çeklenmen, başkaların hem şeyle etmeni onlayarlar. İkinci bab, Ey başkaları yazgaryan insan, sen kim bolsoň da, şeýle etmäge asla haqyň ýokdur. Sen başgalary yazgarmak bilen öz Öd özüňi yazgaryandyň. Sebäbi sen özüňdi. Şeýle günäli işleri edýärsiň. Biz şeýle iş edýärleriň Hudaýyň hökmüne duýçar boljakdygyny bilýäris. Bu hökm adalatlydyr. Sen şeýle işleri edýärleri yazgarmak bilen Örgün de şeile etme ýardymmy näme? Geýde şo nomtan. Gudayň hükmüniň typrny diýärmiň? Ýada-da Gudayň çäksiz mahremligini, geçirimligini, taýyr taýgadyny ähesermetligi diýärdiňmi? Onuň mahreýetligini sen töwa eltiýanyny düşünmeýärdiňmi? Ýöne sen boynu ýogullyk edip, günäleriňe töwe etmän, başyňdan iňji qadawy toplaýardyň. Bu da Hudaýyň adyl höküminiň aýan boljak günne beriler. Sol gün Hudaý her kim edin iýişine görä gaýtaryr. Hudaýdan şan şöhret, hormat we ölmüdüligi aýtaryp, kemişe ýağşylyk edýelleri ol baki ýaşayşy berer. Şahsy bägbidini arayylar, haýkaty ret edip, yamanlyga eýeriýeller bolsa, gaharlyga da baş uçar bolarlar. Huday yamallı we diyen her bir adama ilki bilen yahudalara soňra yahudy dällere müşoqqat we hasrat berer. Yaşlılyk eden her bir adama ilki bilen yahudynlara soňra yahudy dällere şan, şöhret, hormat we rahatlyk berer. Sebäbi Huday ýut gören däller. Yahudy däller Musa'nyň kanun wara däl bilmeýärler. Emma olor hem Hudaýyň buyruklaryny bolsalar ölürler. Yahudylar bolsa Musa'nyň kanunyny bilýärler. Şoňa görä de olar eden günäler üçin bu kanuna laýyklykda hökm ediler. Çünki Hudaýyň huzuruna Musa'nyň kanunyny dinleýärler däldi. De, onu berja ýetýärler, aqlan ýandyr. Musa'nyň kanuny Yahudi däldere berilmedi. Yöne olur tevi duygurluğuna eğirip, bu kanunun talaplarını bercay edirlerini, kanunu bilmeselirdi, onat ve ervet işleri taygaryanlıklarını görgü diyarlar. Şeydip ediyen işler arkalı, kanunun parlarlarının öz yürüklarına yazlandığını mellim ediyarlar. Olorun gıcdarları hem, munun şeyle dün tasdiklayar. öz pikirleri olori kätä ayıplayar, kätä bolsa aqlayar. Bulorun hemmesi. Hudaý adamlaryň ýaşyryn işlerini we pikirlerini ýita myfigur galy. Haýdaly geçkünüň aýan bolor. Bulorun bary wagtyda jan hoş habarymda beýan edilendir. Enni bolsa sen Yahuda barada aýtmakçy. Sen öwrüni Yahudy saip. Musaňyň kanunna bil dân. Hudaý tanayandyňy buyzdan ýartan. Sen Hudaýyň islegini we yaşyny yamandan taýgarmagy şol kanunyny öwrenýärdin. Sen bilimin we haqiqatyň nuskasy bolan kanuna eýe bolanyň üçin öwrüni köwrlürin iýdijiti, tümlük täkleriň ýyşygy, akmaklaryň terbiýeçisi, bilimtirleriň mugallymy hasaplaýardyň. Eger şeýle bolsa, onu näme üçin başgalara taglym beripdi? Öwrüni taglym bermeýärdiň. oğurluk etmedligi vaqıt edip, näme üçin oğurluk ediyärdin? Zina etmedligi vaqıt edip, näme üçin zina ediyärdin? Butlary yigrenji taýan bolsoň, näme üçin öz hudaýyna garşy küpür gepleýärdin? Sen öýüňi berlen kanuny buýsantan da, onu bozup hudaýyň adyny ysnat getirýärdin. Şoňa görä-de, mukaddes ýazgylardy. Hudaýyň ady başga milletleriň arasynda siz zerarly xarlanýar diýilip ýazylandyr. Hawa, sen yahuduy, sünnet edilentin. Ýöne sünnet diňe kanunyň berja edilen ýagdaýyna ähmiýetlidir. Emma kanuny bozýan bolsaň, onuň seniň sünnetiň sünnetçilik bilen destengdir. Şeýle hem bir sünnetsiz adam kanunyň parlaryny berja edýän bolsa, onun sünnetsizligi sünnet, sünnet hazaplanmaz mı näme? Sünnetsiz bolsa do, kanunun parlarını berjay edän adam seni yadgarmaz mı? sen mukaddes yadgylara eýe bolup sünnetli bolsaň da kanunu bozýarsyň ahyryn. Çünki daşky görnüşi boýunça Yahudi görnýän her kes Yahudi däldir. Tendäki her sünnetde haqiqi sünnet däldir. Yok. Köngli yahudu bolan adam haqiqi yahududur. Kanuna görä däldi, muqaddes ruha görä bolan sünnet haqiqi sünnetdir. Haqiqi yahudiyning öwgüsi adamlardan däldi, Hudaýdandyr. De, 3-nji bab. Şeýlelikde yahudu bolmagyň näme artykmaşlygy bar? Sünnetiň näme peýdasy bar? Yahudi bolmagyň artykmaşlygy köpdir. Sebäbi Hudaýyň kanunlary we wadalary ilki Yahudilere berildi. Olaryň käbiriniň Hudaýa sadyk galmanlygy hemmelere mälimdir. Ýöne olaryň biwapalygy heýde Hudaýyň sadyklygyny ýok edermi? Asla etmez. Adamlaryň ählisi biwapa bolaýanda Hudaý sadykdyr. Sebäbi Mukaddes ýazgylarda Hudaý barada şeýle ýazylgydyr. Sen çykaran hökümüňde adalatlysyň. Kadylyk edeniňde üstün çykansyň. Ýöne biziň bütün näde dogrulygymyz Hudaýyň dogrulygyny has äşgär edýän bolsa, muňa näme diýeriz? Käbir insanlaryň şeýle diýip soramak mümkin. Eýtem Hudaý öz gadawyny başymyzdan indirinni. Biz wabatda adalatlyk edýärmikä? Elbette yok. Huday adıldır. Eger şeyle bolmasa, ol heyde dünya kadılığı edip bilir mi? Yönü menin bi vipalığım arkalı. Hudayın sadıklığı khas eşkar bolup, onun şokratı artyan bolsa, men bir günahli hükmünü hüküm edilmeli mi neyme? Yağışılığı arttırma uçuyun, belki biz yamallı etmelidiriz. Elbette yok. Ýöne kämir adamlar men hut şeýle daatly öwür diýermişim diýip maňa tökmät barını ýapýarlar. Şeýle tökmätçiler öz edellerine laýyk jada alarlar. Onu näme? Biz Yahudylar beýlik milletlerden artykmy? Asla artyk däldiriz. Yahudylaryň da, başga milletlärinň da güneýanyň tutsoğlugyny dogy barady öň aýdypdyg agyrin. Mukaddes yazgılarda hem şeýle ýazylgydyr. Dogry adam ýok. Ýok, ýeke biridi. Düşünýän asla ýok. Hudaýy agtaryan da ýok. Olaryň hemmesi ýolun çykdy. Ählisi deng derejede direktiv bolly. Ýaşylyk edýän ýok. Ýok, ýeke biridi. Olaryň bogady açyk gawrdyr. Olar aýlayandyrlar. Ağızlarına yılan zəhəri bağırdır. Ağızları qarğıştan, ağacı sözün doğrudur. Ayaqları kan dökməyə hovluq yandır. Yollarına xaravalıq, cepalar vardır. Parahatlıq yolu nedir? Olur bilməyər. Olur xudaydan asla korkmayar. Biz kanunna aydılan dağıtların, onun tabiliğindakı adımları deyişlidini biləyəriz. Yönü sonlu da, hiç kimin, öz-özünü aqlamağa tutarığı yoktur. Sebäbi Hudaýyň huzuruny hem biler günälidir. Şeýlelikde Musa'nyň kanunynyň parlaryny berja ýetmek arkaly Hudaýyň huzuruny hiç kim aqlanyp bilmez. Tersine bu kanun arkaly adam öýüniň günäldigini göz ýetirýär. Ýöne inni Hudaý aqlanmanyň kanuny dahylsyz ýolny görkezýär. Bu yol barada Tövrat bo'yidagi Peygamberlerin yozgilari hem shohiyatli deyar. Isa mi iman imon etaylarning ahli thi. Xudoing huzurini aqlanayandilar. Odamlarning aratini hech parax yo'qdir. Sevavi hammalari gunoh edib, Xudoing shohratidan mahrum oldilar. Yo'ni ular Xudoing merhamati orqali aqlanalar. Isa mi sizga qaragali gunolarining azad edildiler. Huday öz adalatını gorkadma uçun, İsa Mesih'i iverip, onun dökülün qanar kalı iman ediyerleri özü bilen yaraştırdı. Huday odalkı dövurdu edilen günahları geçirimli etdi. İnni bolso, İsa Mesih'i iman ediyen herkesi aqlayar. Şey ol özünün adalatlı dığını subud edyar. İnni mağtanara tutarımız qalımız Asla galın değildir. Bu hayatı kanunu göre şeyle bolluy. Paraları berza edilmeli kanuna göre mi? Yok. İman kanununa göre şeyle bolluy. Biz adamın kanunu berza etmek arkalı değerli. İman arkalı aklan nı nıtayars. Eytem, Hudaı dinı Yahudilerin Hudaı Ol başka milletlerin hem Hudaı değil mi ne? ol başqa milletlerin hem hudayi. Tevavi yeke tek hudayi vardır. Ol sünnetlileri de, sünnetsizleri de iman arkali aqlayandır. Onna neyme? Iman arkali Musa'nın kanununu yatriyarız mı? Yok, tersini, biz onu berkarar ediyarız. Dördüncü bab, yokorda aydylanlary nazara alyp atamyz Ibrahim babatda näme aýdyp bileris eger Ibrahim Hudaýyň nazaryna ýaşy işler arkaly aqlanyn bolsa onno dogrudanno öwünip bilerdi emma Hudaýyň öňüne del, çünki mukaddes ýazgyda Ibrahim Hudaýa iman etdi we Hudaýyny dogru hazaplady diýip ýazylgydyr Xaysidir bir iş edýän adam öz çeken zähmeti üçin haqalyandyr. Bu peşgeş täýirler. Emma günäkärleri aqlayan Hudaýa iman edýän adam hiç iş etmedi. Iman edýän üçin Hudaýyň huzuruna aqlanýandyr. Ine ýaşy işleri etmedi. Hudaý tarapyndan aqlanan adamy daud hem Bagtiyar taýyp şeýle diýär. Ýağdyg bagyşlanan günəsi örtülən adam nə hil batlı. Rəb tərəpindən etmişi xasavı alınmayan adam nə hil batlı. Eytəm bu batiyarlıq dinə sünnətləri dəyişləmidir. Ya da sünnətləri həm dəyişləmi Odol aydışımız yalı. Xuday İbrahimin iman üçün onu doğru xasabladı. Eger, şeylə olsa, xatçan doğru çul xasabladı. Sünnetlen mäkämi yada da sünnetlenenden Yok Ýok, soň däldi, öň dogruçul hatapladi. Ibrahim sünnetlen mänkä iman etdi. Sünneti bolsa, iman arkaly alan aqlanmasynyň mökrü hökmünü kabul etdi. Şeýdip Ibrahim sünnetlikde iman edip dogruçul hatapladynyň her bir adamyň atasy boldy. Şeýle-de Ibrahim Sünnetlilirin hem atatıdır. Yonu, shili sünnetlilirin imani. Ibrahimin sünnetlimidin odol iman edishi aliv olmalidir. Huday Ibrahimi ve onun neslini dünyani miras bermegi vada verdi. Bu vada Ibrahimi Musa'nin kanununu bercai eden nevchiyin deyalli, iman edip Hudayin nadarini doğurcul khazablanin nevchiyin beriliy. Çünkü Musa'nın kanunu bercay ederler, dünyanı miras alacak boltalar, onno iman ekmiyetini itirirdi. Vadanın bahası bolsa, kör köpük bolurdi. bu kanunun bozulmoyi, hudayi kadaplandiriyar. Emma kanunun bolmadık gerini, kanunu bozmakluk da yoktur. Sonu vöre de, berlin vadani, iman arkali alip Vada merhametli peşkeş bolup, Ibrahim'in tutuş netlini, dine Musa'nın kanunu eyvalolları del, eytem Ibrahim yali iman ediyerlerin bağırını degişlidir. Mukoddes yazgıda, Hudayin Ibrahim'a, seni köp milletlerin atat ettim, deyişi yali, Ibrahim Hudayin nadarını, ehlimizin atamızdır. ol merhumları dirildiyen, we odal balma dogaatlary bar eden xudaya iman etdi. Xuday Ibrahima: "Senin tañ tañajakd netling bolor?" dip aydypdy. Şoň üçin Ibrahim köp milletleriň atasy bolmagy hiç umydynyň galmanlygyny gara madan imanyny töwäpli umyddan düşmedi. Ol ýaşynyň ýüze golaýlap, beýiliniň güwwatynyň galmanlygyny Sara'ny önünügü sözüne garamadan iimanına boushamady. Hudaýyň beren wadaatyna şupgölenip, iimanсызlyk etmedi. Terfini iimanny berkäp, Hudaýy şokratlandyrdy. Ol Hudaýyň öň beren wadafyna tapyljakdygyny dol ýnandy. Inä, şeýle iimani üçin Hudaý ony dogry gazaplady. Bu sözler diňe Ibrahym ady şu Bu bize Ýagny yani, Rebbimiz İsa Mesih-i ölümnüň dirilden Hudaýa iýman edip, dogrulçul hazardlaryň hem degişlidir. İsa Mesih bizüň günälerimiz üçin ölüme tapşyrylyp, Hudaýyň nazaryna aklanmagymyz üçin dirildildi. 5-nji bap. Seýililikde biz iýmanymyz bilen aklanyp, Rebbimiz İsa Mesih arkaly Hudaý ya bilen ýaraşdyk. Isa Mesih bize Hudaýyň merhametiniň gapsyny açyp berdi. Biz iman arkaly bu merhemete ulaşyp bir durus we Hudaýyň şöhratyna şerik boljakdygymyzy umyt baglap degen ýaryz. Dünä muňa däl, eýsem musakkatlarymyzy hem begen ýaryz. Täbäbi musakkatlaryň çydamy, çydamyň erjelligi, erjelligiň hem umydy döredýänligini bilýärs. şeýle umyt bizi utandyrmady. Sebäbi berlen mukaddes ruh arkaly ýüregimiz Hudaýyň söýgüsinden dolup taşýar. Bizim öwrümizi aqlamağa güýjümiz ýokka. Iza mefih Hudaýyň öňden berilen wagtyny biz Hudaýsyzlar üçin örlü. Hatta dogry adam üçin ölmäge taýyn adamy tapmak kyndyr. Ýöne kimmiler? Belki ýagşy adam üçin ölüp biljeň tapylmagy da ahmal. Emma Isa mesih heni günäkär kak bizim üçin öldi. Şeý dip Hudaý bize bolan töýgüsini görkezdi. Şoňa görä de mesihin gany bilen aqlanyň moltoq. Ol arkaly Hudaýyň gadawynyň gutuljagymy hem görrüňsizdir. Çünki düşman kak oğlunyň ölüm arkaly Hudaý bilen yaraşan boltoq. Onno onuň ömür arkaly halas edilecegimiz hem gurrunsuzdur. Bundan başga biz Hudaýyň Rabbimiz Isa Mesih harkaly eden işlerini beýanýarys. Sebäbi ol bizi Hudaý bilen ýaraşdyrdy. Bir insan, ýagny adam ata derarly, günä dünýä aralaşdy. Günä bolsa ölümiň gelmegine sebäp boldy. Ansarlaryň ählisi günäli bolany üçin ölüm olaryň üstünden hökm turup başlady. Güne kanun berilmän käde dünýäde bardy. Ýöne kanunyň bolmadyk gerini. Güne hatawa alynmaýar. Muňa garamazdan adam atadan başlap Musa çelli ýaşarlar. Adam atanyň kıyaly güne etmeselerdi. Ölüm olaryň üstünden hökm sürdi. Adam ata belli bir derejede öwründen soň gelmeli adamyň, yani ýagny Isa Mesihiň nuskaty bolýar. Emma Hudaýyň peşgeş beren merhametini adam atanyň günäti bilen deňeşdirip de bolmaz. Çünki bir adamyň günäti köplüri ölüme duýar etdi. Başga bir adamyň, ýagny Iýsa Mesihiň merhamet arkaly bolsa, köplür Hudaýyň bu peşgeşini boldan bol aldy. Hawa, Hudaýyň peşgeş beren merhameti Adam atanın günahati bol alı dəyəldir. Fəvəvi bir günə cədalındırılıb, hökum edilmä size etdi. Emma köp günälerden soň peşgeş berilen merhamet aqlanmany getirdi. Çünki bir adamyň günäsi derarly we şol adam arkaly ölüm hökum sürip başlady. Emma Hudaýyň çäkli merhameti bilen aqlanma peşgeşiniň bolluğuny alanlaryň bary inni bir adam Yağni İsa Mesih harkali baqi yaşayışta hökum Şeýlelikde bir adamyň günäh serarly. Hemmeleriň hökümi duýar bolşy aly. Bir adamyň dogry arkalda hemmelere ýaşaýyş berýän aklanma geldi. Bir adamyň bitawilligi arkaly köp adamyň günäkär bolşy aly. Bir adamyň tawilligi arkaly köp adam dogrysyl bolar. Günäniň mese-mälim bolmagy üçin kanun ara girdi. Yönü adamlar günahını köpten köp etdigi sayı Hudaýyň merhemeti hassa artdy. Odol günah hukmuna warlyk sürüp hemmeleriň ömür tanapyny gyrýardy. Inni welin Hudaýyň merhemeti hukmuna warlyk durýar. Şoňa görä de biz aqlanyp Rebbimiz Isa Mesih harkaly baqi ýaşaýşa ey bolduk. 6-njy bab. Onda näme? Hudaý öz merhametini bize köpden köp görkösün diýip guna edi bermelimi? Elbetde ýok. Biz günä bawatda öldük ahirin. Ondan näne edip günä içinde ýaşap bilers? Ýa-da siz suwçum duruş arkaly Isa Mesih bilen birigip inni onuň ölümini şärik bolýandygymyzy bilmeýäňizmi? Hawa, biz suwçum duruş arkaly Mesih bilen ölüp çaýlanyk. Şoňa görä de atanyň şöhratly gudraty arkaly Mesihiň ölümden diýrelşi ýaly biz hem täze ýaşaýyşa eýe bolup bileris. Biz Mesihiň ölümini onuň bilen biýirgen boldyk. Onno diýrelşinde de onuň bilen biýirger. Biz mundan beýlek günäniň gulu bolmaz ýaly. Köni täwigatymyň Isa Mesih bilen

Günäniň ygtiýarny müdümilik ýok Onong Onuň häzirki ýaşaýşy bolsa, diňe Hudaýyň şökraty üçindir. Şoňa görä de, siz hem ödüňizi günä üçin ölü. Iýsa Mesih bilen birgeniňiz sebäpli Hudaý üçin diýer taýyň. Siz paňy teniňiň günäli howatlaryny eýermedi ýaly. Günäniň teniňde ýol bermäň. Beden agdalarynyňda yamanlyk guraly hökmini, gunanyň iňtiyaryny tapşyrmagy. Teertni ölimden diýerilen hökmini, öýüňiňdi Hudaýa tapşyrmagy. Goý bedeniniň her bir agdagy Hudaýyň dogrulyk guraly bolsun. Şonda gunasyň öý hökmini ýöretmäň. Tewäbi süň kanunyň iňtiyaryny däldi, de, merhametiniň iňtiyaryna synyňyz. Inne näme? kanunun ıhtiyarını deldi, de, merhametin ıhtiyarını deyip, günah edivermeli mi? Elbette yok. Eysem siz ödünüzü kimin tavirliğini tavşırtanız, sonun da gulunu övürleyendinizi bilmeyeniz mi nemi? Siz nemenin gulü? Ölüme eltiyen günahinin gulü mi ya da doğruluğu eltiyen tavirliğin gulü? Hava, siz günahinin gulü dünüz. Yönü şükür. kabul eden taglimatyny da ýürekden tawin bolunuz. Günäniň ygtiýarynyň azad edilip dogruluk gullary boldunuz. Sizin insan ejizligini nazara alyp size sada sözler bilen aýdyaryn. Siz odal beden agdalaryňyzy haramlyga we gitdigi saýy artýan bekanunlyga tapşyrypdyňyz. Inni bolsa beden agdalaryňyzy halal ýaşaýyşa eltýän dogruluga tapşyryň. Se günäniň gullary kaňyz. Doğrulygy berja etmekden adatdyňyz. Odol eden işleringizden, ýagny yani şinne utanyan işleringizden näme bähbit gördingiz? Şeýle işleriň soňy ölümdür. Ýöne yani inni günäniň iň iňiňin adaty edilip, Hudaýyň guly boldingiz. Munyň netijesi halal ýaşamaklyk. Soňu bolsa baqy ýaşaýyşdyr. Çünkü günäniň Hudaýyň peşgeşi bolsa, Rabbimiz Isa Mesih harkaly berilýän baqi ýaşaýyşdyr. 7-nji bab. Ey dogallar, size Musa'nın kanunu bilen adamlar hükmünü yürlenyar. Eytem siz bu kanunun dine diri adamı öz hükmünü yürü diyenini bilmeyen adamı ne ama? Misal için eğerli ayalı Ol äri dirika bu kanun boyunça ona bağlıdır. Emma äri ölthö ol nika kanunun adatır. Eger ayal äri dirika başka werine durmuşa çıktı bu dinahorluktır. Emma äri ölthö ol kanunun adatır. Başqa äri bardı hem hor däyler. Ey dogonlarım siz ba hem şeyledir. Siz ida me xaçtaqi ölüm arkali, Musa'nın kanuni chiyin ölüsungid. Xudaya yaxshi ishlarinizin xaqatilini getirir yaxli. Sidinni, bashka birini, yaxni, ölümden dirilin isam etiqa degishlitiniz. Biz, insan tevikatimiza kura yaxayar kaq, bu kanun bizin bedin agdalarimizda gunali hüvuzdari oyur yardi. Bu hüvuzdari bizi gunali ishlari imdindirib, ölime eldi yardi. Emma biz, Örümdi tutulukta saklanan kanun babaatta ölüp ondan azad edildi. Bizinni kanuna tavin bolun könü yörülgä göre deldi. Eysem muqaddes ruhi eriyan, tädi yörülgä göre Huda'ya xizmet edip bilirs. Onu näme? Musa'nın kanuny erwet bir rahatmay. Elbetde yok. Yönü bu kanun bolmadık bolsa, men gunanyň nämedigini bilmeddim. Kanun başkanın da adına gözlükme deyip buyurmadık boldu. Men munun günə dinli hem bilmedim. Günə bu buyrukton öz bəxbidini arap, meni her tüyüsü açgözlüğü emrindirdi. Kanunun bolmadık berini, günə ölüdür. Men kanun berilmeyen ka deyiridim. Emma kanun berilenden son, günə zalanını da men öldüm. Hawa, manga yaşayış bermeli kanun, Mening ölmögüme sebep bolu. Sebäbi günah kanunyň buyrugyny tutaryk edinip meni aýlawa saldy da ol arkaly öldürdi. Emma kanun şonno da mukaddesdir. Onuň her bir buyrugy mukaddes, adalatly we oňatdyr. Onuň näme? Oňat zat meniň ölmegime sebäp bolaýdymy? Elbetde ýok. Meni oňat buyruklar arkaly günah öldürdi. Günahyň hakyky tebigaty hut şeýle aýan bolmaldy. Şeýdip Güneýanyň nä derejede erbetdigi äşgär bolýar. Biz Musaň kanununy Hudaýy tarapyndan berlendigini bilýärs. Men bolsa güneýanyň ýeterligindäki bir ejiz antandyryn. Men özede öd däldirmä öwürüm düşünämem. Sebebi haýlayan dadymy etmän, ýyrenen dadymy edýärin. Eger men ýyrenen dadymy edýän bolsaň, onno bu kanunyň ogutdygy bilen ýalaşýar. Eger şeýle bolsa, onno ideallarymy men däl, menni mesgen tutun günah edýändir. Menni hawa, insan täwigatymna oňa tutadyň ýokdugyny anyk bilýärin. Täwäwi oňa düşleri etmäge islegim bolsa da, olary amal etmäge başarmaýaryn. Men isleýän oňa işlerimi etmän, tersini ýigrenýän ervet işlerimi edýärin. Eger islemäýänmi edýän bolsam, Onno onu inni men däldi. De, içimde mesken tutan günä diýendir. Şeýlelikde men durmuşda şeýle ýörelgäniň bardygyny bildim. Oňa ýyşy etmekçi bolanmadyma? Menni yamanlyk häzri bolýar. Bütün kalbim bilen Hudaýyň kanunundan lezzet alsam da, sol şol ýörelgä ýykkyn edýändigini görýärin. Bu ýörelgä meniň aňymdaky ýörelgä garşy görüşip, Beden minaki günah meni yetir ediyar. Vah, men bağıtı garağın Ölüme eltiyan bu bedenimnen meni kim halat edir? Hudaya şükür. Ol bizi Rabbimiz İsa harkali halat etdi. Sunlukda ağağın milin Hudayin kanununa gulluk etsem de, ınsan tebiqatıma gura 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 Şeýlelikde Isa Mesih size degişli boluldy. Eni asla hükmedilmez. Sevawe ýa-söysperian mukaddes ruh meni Isa Mesih arkaly gunanyň we ölümiň iňtiyaryny azat etdi. Musaň kanunyny entan howatlarmyň höttözünden gelip Bizi halat edip bilmedi. Kanunyň başarmadyk işini Hudaý amala aşyrdy. Hudaý dünýädäki gunany öz oğlunu bir günahkar insan kimi iwerdi de ol arkaly günahyny hökm etdi. Hudaý muny kanunyň adalatly talaplarynyň bizde berjay bolmagy amal etdi. Şunlukda bedenni insan hüwetlerinde görä däli, mukaddes ruhy görä ýaşaýarys. Çünki insan hüwetlerini görä ýaşaýarlar bu hüwetleriň oňlayan zatlary barada pikir edýärler. Mukaddes ruhu gura yaşayarlar bolsa, onun onlayan zatlar varada pikir ediyandir. Insan hıvuslarının duruyan pikirlir, adami ölüm eltiyar. Mukaddes ruhtun duruyan pikirlir bolsa, yaşayış ve parahatlık beriyar. Insan hıvuslarının duruyan pikirlir, hudaya düşmandır. Sevevi olur, hudayin kanununu tavin deyildir. Aslında tavin bolmağı başarayan hem deyildir. Şonun üçünlü, insan hövslerine görä ýaşaýanlar Hudaýyň gowundan durup bilmez. Eger Hudaýyň ruhu dogrudan no mesken mesgen tutan bolsa, siz insan hövslerini ýetiarna däldiňiz. Siz mukaddes ruhuň ýetiarna sanýar. Kimde Mesihiň ruhu bolmasa, ol Mesihe degişli däldir. Eger Isa Mesih kalbyňyzda mesken tutan on no, bolsa, onu günäh ölmeli bolsaňyz Mukaddes yaşayış berir. Sebäbi siz Hudaýyň huzuruna aqlanansyňyz. Eger Isa Mesihi ölümden dirildenin ruhy kalbyňyzda ýaşaýan bolsa, onu ol kalbyňyzda ýaşaýan öz ruh arkaly Isa Mesihi dirildişi ýaly. Siziň de pani teniňizi ölümden dirildir. Şoňa görä ey dogallar, bizni insan howatlaryň talaplaryna görä ýaşamağa borçlu däldiriz. Eger önsan höweslerini talap ernogara ýaşa tangal, ölürseniz. Emma önsan höweslerini yaman işlerini müqaddes ruhun güýji arkaly ýowatanyd. Ýaşa artyňyz. Sewäbi müqaddes ruhu eriýänler Hudaýyň perdentleridir. Hudaý bize öz ruhuny berdi. Ol mony gaýtadan gül bolup, gorkudu ýaşamagymy üçündir. Eýsem onuň perdentleri bolup, müqaddes ruh arkaly Abba, Atam deyip çağırmağımız üçün amal etdi. Mukaddes ruh bizim ruhumuz bilen birlikte Hudaýyň perdentleri dümide güwä geçer. Şeýlelikde perdentleri bolan bolsa, onu miras düşürürüz. Hudaýyň miras düşürleri bolýan bolsa, onu Isa Mesihiň hem miras taşlarydyrys. Biz Isa Mesihiň gören-görülerini şäherik bolýan bolsa, onu onun şah şokratyny hem şärik bolarys. Mening pikirimçe şu wagtky görgülärmi de, bide ayan mal joq, geljekki şokrat bilen deňeşdirip de bolmagy. Hudaýyň ört perdentleriniň şokratyny ayan çekpurt edýär. Bütin ýaradılış hem sawrtylyk bilen garaşýar. Federi ýaradılış öz islegi boýunça därlä. Hudaýyň islegi boýunça purslugu taýin bolupdy. Inni bolso Hudaýyň perdentleriniň şan şöhraty Sowjanyn Portodyny. Yaradylş öýdünem hem çyýryma näletinden ada edilip, şol Sowjanyn şöhraty diýip umýdy der. Biz bütün yaradylşyň şu wagtda çelli. Ahna ala çekip, buruç jewerlerini çekgäni bilýärs. Dinge bir yaradylş täl, eýsem geljekdäki şöhratyň kepil hukmyny. Müqaddes Ruhy alyn biz hem ahna ala çekýärs. Sebäbi biz özümizin oğulluğu alınıp, bedenimizin çüyürümüzin azad edilmeğine sabırsızlık bilen karaşıyarız. Biz halas edilenimiz üçün, enni bu umidimiz bağırdır. Yönü gözü görünüp durun umid asla umid değildir. Görüp durun zadını umid baglayan bağır mı Biz görmeyen zadımızı umid baglap, şunu sabırlılık bilen karaşıyandırız. Mukoddes ruhim. ejiligimizde bize kömek berýär. Sebäbi biz hatda nähili we näme barada dilek etmeldigimiz hem bilmeýäris. Emma mukaddes ruhun ödi söz bilen beýan edip bolmajak engildiler bilen biziň üçin töwerlä edýär. Onsan ýüreginiň jümmüşini <Déu>, bilýän Hudaý mukaddes ruhuň pikirlerini düşünýändir. Sebäbi mukaddes ruh Hudaýyň islegine görä Onun halkı çüyün yalvarayandırı. Biz Hudaý töýerler we onuň maksadyna görä çağırylýar üçin hemme zatyň olaryň peýdasyna edilýänligini bilýäris. Çünki Hudaý olary edelden taýlap täşdi we oglyny meňdetmegi owoldan karar etdi. Ol muny Isa Mesihiň köp saýly dogallarynyň arasyna nowbahar bolmak üçin amal etdi. Hudaý edelden taýlap täşellerini çağırdy. Çağıranlaryny aqladyp Aqlanlarini şan chokrati betledi. Bulordan bashka aydara zat qallimi? Huday bizlik bolto. Kim bide qarşi chikip bilir? Huday hatta öz oğlini ayaman, Oni bizin günalarimiz ucuin ölime tavsiran bolto. Ono, onun bilin birlikdi, beyliki zatlarin barini hem esilmed mi nami? Hudayin saylab tecellarini ayplamaga kim miltidir? Hichkim. Fevveri olary Hudaýyň hut özi aqlayar. Hudaýyň halkyny kim hukm edip biler? Hiç kim. Fevveri ölümden dirilen Isa Mesih. Hudaýyň sagyny oturup biz üçin töwereýdiar. Biz gürgüdür musoqqatlary çekäris. Iderlan malara aşlyga, mäte aşlyga duçar bolýarys. Hop khatara we ölüm hopguny fedawar edýäris. Isa bularyň bary bizi Isa Mesihiň söýgüsini aýryp bilermi? Elbetde ýok. Sebäbi mukaddes ýazgylarda şeýle ýazylgydyr. Biz her gün seniň üçin öldürilýäris. Damag çalynjak goýun saýlýaryz. Ýöne biz özümizi söýýän arkaly bu kynçylyklaryň baryny ýeňeris. Sebäbi men ne ölümiň, ne de ýaşaýyşyň, ne perişdeleriň, ne de jyllaryň, ne hadirki. ne gelecekki yağdayların, ne de güyüşlerin, ne belentliğin, ne de çınlığın, yaradılan dağıtlarının birinin de bizi Rebbimiz İsa Mesih harkalı ayan molun, Hudayın sevgüsünün ayırıp bilmecektiğine berk ınan yarın. Dokkuzuncu bab Menin ulu gaygıyım. Yürogumda dayınqısız ağrıyım bar. munun haqiqatdygyna yalan sözlemeýändigime Isa Mesihiň adynyň gowa geçýärin. Sözlerime mukaddes ruh arkaly ýa-da da Awa men gany bir dogallarym bolan Israil halkynyň Isa Mesihden aýra düşünnün. Ödümin gargyşa galyp, olaryň hatirasyna Mesihden aýra düşmäge-de kaýyldyryn. Hudaý olary oğulluga aldy. oloro öz şan şokratyny aýan edip olor bilen egt baglaşdy. Ol kanun we wadat kanada hyzmaty oloro önenni. Wadalaryny hem oloro berdi. Oloro beýik ata-wavalaryndan nesledir. Isa mefih hem ontan tebigat boyunca olordan gelip çykandyr. Bütün barlygyň hukmdary bolan Hudaýa paýky şokrat bolsun. Amen. Men Xudai öz vadasinna tapilmadi diyamok. Sevevi, asli Israil bolularin bari haqiqi Israil deyaldir. Ibrahimin neslinden bolularin do bari onun haqiqi perdendi deyaldir. Sevevi, mukoddes yazgilurdi, senin adin Isha'in neslarkali duamidir, diyib yazilgidir. Dimeq, Ibrahimin neslinden bolularin barina Xudain perdendi diyib bolmaz. Dine, Wada gora doglulur. Ibrahim haqiqi netli xataplanyandyr. Çünki bellenen wagtda dolanyp gelenimdi. Saranyň bir ogly bolar diýilip wada berilipdi. Mundan başga da Rebekanyň ekizleri Isaw bilen Yaqub ýatlaly. Olaryň ikisi de bir atadan, ýagny yani atamyz Isaqdan doglupdy. Ýöni ekizler heni doglmanka. Gene yamallık ya yawsılık etmenke. Huday Rebeka. Unusi kicisine kul bolur, diyp aydypdy. Bu sözler saylanıp sesilmayanyn insan işlerine değildi. Diñe çağıryny başldygyny ma'lum etmek üçin aydylypdy. Xawa, Mukaddes ýazgylarda Men Yaqubı sayladym. Emma Isawy ret ettim diyp yazylýdyr. Muňo näme diýeli? Athem Huday adalatsyz mıdır? Elbetde ýok. Sebäbi ol Musa: Men islan adamy merhamet. Islan adamy hem rehim şepaw edirn diýip aýdypdy. Şonuň üçünde faylanyp seçilme adamyň islegine ýa-da tagallatyna däldir, de. Hudayynyň merhametine baglydyr. Huday müqaddes ýazgylarda Mısrunyň faraonyny: Men öwrgüjümi ten gorkady. Adamy tutuş dünya jar etmek maqsady bilen seni paça ettim diýip aýdypdy. Şeýlelikde Hudaý islanyny rehim şepagy diýär. De Islanyň ýüregini gatal diýär. Onu menden eger şeýle bolsa, onu näme üçin Hudaý adamlary ýazgaryar? Onuň islany garşy çykyp biljek barmy? diýip soramagy mümkin. Hey adam, Hudaýa gep gaýdaryr ýaly sen kimmişin? Heýde ýa-galan zat özüni ýatanan. Näme üçin meni beýle ýatadın? diýip sora bilermi? Eýsem güýdöwären sol bir toýunňyň islen gaýyny. Birni toý bayramlar üçin. Beýleksini gündelik işler üçin ýa-mağa haýy yokmynamy? Hudaý öz gudrotuny gorkutma üçin, hele äkçilgä doglan adamlaryň üstüne gadawyny döküp bilär. Yönü ol özünü qadaplandıryan adamlara uly tavır taqatlıq edendir. Xuday özünün öngdən şöhrət üçün tayarlab, merhamət edənlərini öz şöhrətinin baylığını bildirmə üçün şeyli tavır taqatlı bolandır. Xudayın şeyli merhamət edənlərinin və çağıranların arasında dinə yahudilər dəl, eyfəm başqa millətlər hem bardır. Hawa, buların arasında biz hem bardırız. Құдай Хошея пигамер аркалы шейли дияр. Менің халкым болмадуга, халкым диярын. Сөйгіл болмадуга, сөйгілим диярын. Оларо, сіз менің халкым дялсыңыз. Дилен ерде, сіз дейри Құдайын оғылорсыңыз, дилер. Ишаия пигамер хэм Исраил варада шуни жар итти. Исраил халки деныз яқатыннағи чагы көп болсы да, дыңа бір нәчэти халас Çünki rep öz çıkaran hükümini tutuş yer yüzünü we qutornukly amala aşırar. Ishaya hem öngden şlora aydıptı. Eger hökmürawan rep duriyatlarmydy aman galdırmadyk bolsa dy Sodom yaly bolardyk. Gomorra meňderdik. Bu näme diýildigi? Hudaýyň huzuruny aqlanmagy ymtylmadyk milletler iman edip aqlandylar. Israil halky bolsa Musa'nın kanunu berza etmek arkalı aqlanmakçı boldy. Yöne bunu başarmady. Näme üçin? Sebäbi olorun ümtilişleri iimana däldi, de kanuna dayanmaly. Olor büdüreme daşyny büdürediler. Hudaý mukaddes yazgylarda olara bu daş barada aýdypdy. Ine men Siýonda büdüreme daşyny ýykýan gaýa goýarym. Ona bil baglan utandyrylmaly. 10-njy Ey dogallar, Israil halkynyň halas bolmagy meniň köngül güýdögümdir. Men bu hakda elmidama Hudaýa doga dilege diýärin. Çünki Hudaýyň buyruklaryny berjaý etmekde. Olaryň diýsen ihlaslydygyna ödüm diýeri şaýat. Emma şeýle ihlaslı bolsalar da, olaryň Hudaý hakda haqiqi bilimi ýok. Olar Hudaýyň dogrulygyny düşünmediler. Şonuň üçin Musa'nyň kanunyny berja ýetmek arkaly aqlanjak bolup Hudaýyň dogrulygyna tawin bolmadylar. Isa Mesih bolsa bu kanunyň maksadyny amala aşyrdy. Şonuň üçin oňa iman edýän her kes Hudaý tarapyndan aqlanandyr. Kanuna dayanýan dogrulyk barada Musa şeýle ýadyar. Onu berjay edýän adam aman galar. Imana dayanyan doğurluk baarada bolsa, ol şeyle diyer. Ol yere kim çıkar? Yağni mesihi göklerden indirme uçun. Düyüpsiz çukura kim iner? Yağni mesihi diriltme uçun. Diyip, öz özünden sorama. Şeyle de imanın bolon doğurluk. Bu söz sana yakindir. Ol senin ağzında ve yüreğindedir. Diyer. Bu söz bolsa bizin wagyz edýän imanymyz hakdaky habardyr. Şoňa görä eger sen aglyň bilen Isa Mesihiň rebdigini ikrar etsen, Hudaýyň ony ölümden dirildenini ýürekden iman etsen, halas bolardyň. Çünki çyn ýürekden iman edýän adam aqlanar. Aglyň bilen ikrar edýän hem halas bolar. Mukaddes ýazgylar hem Oňa bil baglan utandyrylmaz diýendir. Bu Yahudulara da, beylikki milletlere de degişlidir. Sebabi hemmelerin Rabbi birdir. Ol ödünü çağıryarların barına sahidir. Çünkü Rebbi çağıran her bir insan halas olur. Yönü adamlar Hudaya iman etmeseler, onu ne edip çağırsın? Huday barada eşitmeseler, onu ne edip iman etsin? Huday barada vağıt edilmese, adamlar ol barada nädip eşitsin? Eger wagalçylar iwerilmese, nädip wagad vağıt edilsin? Wagalçylar barada muqaddes yazgylarda şeýle ýazylgydyr. Hoş habary ýglan edýanyň gelşi nä gödeldir? Ýöne bu habary hemmeler kabul etmedi. Ýaşaýa hem bu barada Ya Rab, bizin hawarmyda kimin anny diýip soraýar. Şonlukda iman eşitmekden, hawa, Iza Mesi haqtaki hoş xavari eşitmekten dörüyendir. Yönü men şunu sorumakçı. Eysem Israel halki hoş xavari eşitmedi mey? Elbette eşitdi. Sebabi mqoddes yazgılarda şeyle yazılgıdır. Tutuş yer yüzünü yayrandır olong ovaadi. Dünyanın dört kuncağını olong sözleri. Enni şunu hem sorayin. Ya Israel halki düşünmedi mika? Elbette Sevävi, Hudaý Musa arqaly olory. Men hem millet polmudu bilen seni qavandırım. Akmak bir halk bilen olorun gahyryny getirerin, diýipdi. Dey. Işaýa hem meni aýtarmayallary meni tapdylar. Meni sormaýallary ödüm i aýan etdim, diýip Rebbing töwetlerini baýtırgaylyk bilen melemediär. Atrail hagtä bolsa Rebb men pitneçi we öz diýerli halka gün ellerim uzadyp otyrun diýip aýdýar. 11-nji bab. Inni şunu sorayyn. Eýsem Hudaý öz halkyny red edädimka? Elbetde ýok. Men Ibrahimiň netlinden, Binyamin tiýrasynyň bolan Israýllaryň biridirin. Hudaý özüniň edelden saýlap seçen halkyny ret eden ok. Ya da mukaddes yazgılırdı. Ilyas Peygamber varada yazgılırlar yadınızda değil Ol hudaya Israil halkı varada ard edip, şeyle diyer, Ya Reb, Israililer senin peygamberlerini öldürüp, kurbalık sıpalarını yıktılar. Yeke men kaldım. Olar canıma kas etme uçuyun, inni meni idarlap yorlar. Şonno Hudaýa näme jogap berdi? Hudaý Men Israilda bagal butuna sejde etmedik. 7000 adamy özüme ayryp goýdum, diýdi. Şonuň ýaly häzirki hem Hudaýa sadyk galalar bar. Olar Hudaýyň merhametine görä saýlananlardyr. Merhamete görä saylanan bolsolar, onno insan işlerine görä saylanan däldir. Ýogsa merhamet merhamet bolmazdy. Ennä näme?

Olara öz saçağı gapan we dudak bolsun. Büdüreme daşı we alçak cedatı bolsun. Qoy gözleri garankırasın. Görüp bilmesin. Biyilleri ömürlük bükülüp qalsın. Onna şeyle soru yüze çıkar. <laughs> Eysem yahudular <laughs> qaydıp qalmaz yali yıklaydılar <laughs> mıka? Elbette yok. Hava, olar İsa metihi ret ettiler. Ýöne yani, olorun bu günäsi beylik milletlärin xalas edilmägä sebäp boldy. Beylik milletlärin xalas edilmäwi bolsa, Yahudlaryň gaýgançylygyna oýer mälde. Hawa, Yahudlaryň bu günäsi bütün dünýäniň ýalxanmagyna sebäp boldy. Olorun bu günäsi başga milletlär üçin bähwetli boldy. Eger olorun günäsi şeýle ýalxanşy getiren bolsa, onuň tutuş frail hudaya dolanını. Bu yalkanış gör bak ne hil bolur. İnni bolsa size, yağni yahudu değerleri yüzlön yarın. Huday meni resulluğu bellep, size hoş havari vaad etmeğe iyiverdi. Men mungo diizem guysan yarın. Şunun bilen birlikte, siz arkali, öz iyileşirmen qavancanlığını oyarup, olurdan kəbirinin xalas bolmağını yardım edirin diyen umidim bar. Hawa, Huday Israel halkını ret etdi. Onun şeyli etməgi, beyləki millətlərin ken Huday vələn yaraşmağına mümkünçülük berdi. Eger Hudayın rət etməti, beyləki xalqlara şeyli yalqanış getirin məlta, onna onun Israel halkını qaytadan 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 We we Xudayä ködrülin çöräk muqaddäs bolso. Sol xamärdän bişirlin beylik çöräkler hem muqaddäsdir. Eger bağın kökü muqaddäs bolso, onun şaxalary hem muqaddäsdir. Qawa, bağın käbir şaxalary döwülüp, yavan we itunun şaxasy bolun siz ona çapıldınız. Siz iidilip yetistirilen zeytunun kökünün şiridini şärik bolnugyz. şoňa görädi de, onuň döwlen şaharlarynyň öňünde maýtanmaň sebäbi siz kökü däldi kök sizi saklaýandyr onu da sizin şaharlar biziň sapylmagymyz üçin döwüldi diýmegiňiz mümkin siz maamly ýöne olur iýmansyzlyk zerary döwüldi siz bolsa iýman arkaly durdunuz şoňa görä Qoppam sıra mağandı, qaytam qorkun. Sebäbi Hudaý bagyň öz şaharlaryny gaýgyrmadyk bolsa, onno sizi, ýagny yani sapylan ýawan şaharlary asla da gaýgyrmady. Hudaýyň mekribanlygy we berkligi barada oýlanyň. Ol ýykylanlar üçin berkdir. Sizin üçin bolsa mehremdir. Eger siz onuň mehribanlygyny bil baglasaňyz, ol hem size mehrem bolar. Eger bil baglamasaňyz, siz hem kesilip taşlanırsanız. Yönü yolun çıkarlar hem imansızlıklarının el götürselir. Tehzeden sapılırlar. Sebebi huday oları bağı sapmağı başarıyandır. Eger siz yabanı zeytun ağacından kesilip, öz tebi hiyasiyetlerini de karamazın. İdedilip yetiştirilen zeytunu sapılın molsanız. Onu aslı bu bağdan bolun şakalır, öz zeytununu khas ansat sapılır. ey dogallar, siz tekebbirlüge yüz urmad yali, şu sırdan xabarlı bolmanızı isleyarın. Xuday başqa milletlerden saylanlarının barini xalas ediyyancha, kəbir ısrayllarların yürogi yümşomad. Çünki tutuş ısrayl halqi, xud şeyle xalas edilir. Mukoddes yadgılırdı hem, şeyle yadgılırdı. Men Yaqub neslinin günahlarını bağışlanımdı. Olar bilen edýän ähdim ine şudur. Siondan halat gelir. Ol Yaqub netlinin hudaýsyzlygy aýrar. Israýil halky hoş habary kabul etmän. Hudaýa düşman boldy. Bu bolsa başga milletler, ýagny yani siziň üçin bäkbeýitli boldy. Ýöne Israýil halky şonno da hudaýyň saýlap täsen halkydyr. Hudaý olary ata-babalaryň haqy üçin dügendir. Çünki Hudaý beren peşkeşlerini iýdini almaýar. Ür çaqlygyny ýatmalyar. Siz hem bir watlar Hudaýa taýin däldiniz. Emma Israýllaryň pitawelligi arkaly Hudaýyň size merhamet edişi ägeli. Olar da size edilen merhamete ýetjek bolup Hudaýa taýin bolmaýarlar. Çünki Hudaý hemlere merhamet etmek üçin Hemmeleri bitavirliğin tutsoq etdi. Xudayın baylığı, danalığı və bilimi ummasıdır. Onun hökümlərini kim düşündürüb bilər? Onun yollarını kim aql yetirib bilər? Rəbbə kim aql yetirdi? Kim ona masaqat verib bildi? Xuday bergil bolar yali. Kim ona zat berdi? Heç kim. Çünki bütün barlıq Xudaydan bolub. olar kalı we onun juwendir. Onga baqi şan şohrat bolsun. Amin. 12-nji bab. Şoňu görädi, ey dogollar, Hudaýyň merhametiniň hatiraty üçin size yalwaryaryn. Öwüngdi onun halajyk diýeri we muqaddes qurbanlyk hukmyny hödürläň. Hudaýyň huzuryna münasyp täredä hyzmat etdiňiz bolar. Bu dünýäniň ýörelgelerine uýgunlaşmak bolmaň. Tärtine, pikirleriňizi täzedeläp özgörüň. Şeýtan Hudaýyň isleglerini düşünmegi, ýagny onuň näme hoşal edýändigini, näme meniň we kämildigini bilmegi başara artagyň. berlen merhametden peýdalanyp, hem şulary özüňde ýokary baha bermäň. Tertini, Hudaýyň her kime beren imanyna görä, özüňiz baýatda sagdyn düşünjeli boluň. Bedenimizi mysal hökmünde alalyň. Ol bir bolsa da, agdalary köpdür. Her tininde öz hyzmaty bardyr. Biz baýatda hem şeýle köp bolsak da, Mesih arkaly bir bedendir. Onun ağdaları hükmünü Bir-birimizä pağlıdarys. Bize berilen merhametä görä her birimizdin dürlü ruhy pesheşlerimiz bar Şonu üçin kim peygamberlik pesheşini alan bolso, qoy öwrüne berilen imana görä peygamberlik etsin. Eger xizmet bolso, qoy xizmet etsin. Öwrüdiji bolso, qoy öwrätsin. Eger netihaçy bolso, netihat berdin. Mätäşleri hayır sahawat edici bolsa, muny sahylyk bilen etsin. Eger baş tutulluk berilen bolsa, muny ihlas bilen yerine yetirsin. Rekim şepawat etmeklik berilen bolsa, muny gowunjanglyk bilen etsin. Töýgüňiz iki ýüzlü bolmasyn. Yamanlygy ýygranyp, ýaşylyga ýapyşyň. Biri beýreňizi dogorluk söýgüsi bilen tüýs ýürekden söýüň. Biri beýreňizi hormatlap, Başqaları ödüngüdən yoxor tutun. Ixlatını qoşamasın. Müqaddəs ruhun beriyən xıcı bilin. Rəbbə xizmət edin. Umuydunun bardığına beğenin. Müşaqqatlara çıdamlı bolun. Doğa diləkdə ərcəl bolun. İmandakı doğallarınız mətəşlik çəkdi. Olara kömək bərin. Mihman sayır bolun. Ödüngüdə azar beriyərlərə qarğamağın. Tərsini. olur çün yaşılık dilen. Şaatların yarların şaatlığını şaatlanın. Ağla yarların ağıtını ağlan. Biri biriniz bilen onşuklu bolun. Tekep bir bolman. Tağda adamlar bilen dost bolun. Özünüzü beyleklerden akıllı sayman. Yamallığa yamallık etmen. Tersini, hemmelere yaşılı etmege ımtılın. Onurduğunuzdan hemmeler bilen parahat yaşacak bolun. Ey edilerim, özünüz aralcak bolman. Muni hudaya tavşırın. Sebavi rib, öç menin kidir, cedalandırcak mendirin, diyer. Qaytam, mukaddes yazgılarda yazgılarlar berca edin. Düşmanın aç bolsa, ona nan mer. Sultan bolsa, su ber. Şonu onun başına köz goyorsun. Yamallık senden üstün gelmesin. Tersine, Yaşılıq edip, yamallıktan üstün bol. 13. Bab Her bir insan, öz üstünün hüküm sürüyen hekimiyeti tavin bolsun. Sebevi, huday tarafından bolmadık hekimiyet yoktur. Hüküm sürüyen hekimiyetler, huday tarafından bellenindir. Şonu göre, hekimiyeti karşı çıkayan herkes, huday'a jeda duçar bolur. Yaşı iş edeller hakimet yolvaşlarının korkmayarlar. Olordan yaman iş edeller korkandırlar. Hakimetten korkman yaşağın gelir mi? Yaşı işler Sonno hakimet seni tariplar. Sevavi hakimet yolvaşısı senin yaşılığın için hudayın hizmetkarıdır. Yaman iş edeyen molton hakimet yolvaşısından korku. Sebäbi ol gılıcı ýöne ýere göterýän däldir. Ol Hudaýyň hyzmatkarydyr. Yaman iş edeni cezalandyryp Hudaýyň gadawyny onuň üstünden indirýändir. Şoňa görä, diňe ceza duçar bolmak gorkusundan däl. Eýsem insanyňdy pek saklama üçin häkimete tawin bolmalydyr. Siz salgytlary hem şu sebäbe görä töleýänsiňiz. Sebäbi häkimet ýolbaşçylary öz borçlaryny berjay etmek bilen Hudaýa hyzmat edýändirler. Şoňa görädi, her kese berilmelisini. Salgyt bolsa salgydy, bolso bolsa korku gorku bolsa gorkyny, hormat bolsa hormaty beriň. Biri biriňde söýgüden başga bergeňiz bolmasyn. Sebäbi ýaqynyny söýýän adam Musa'nyň kanunyny berjay edýändir. Çünki Zina etme, adam öldürme, oğurluk etme, başkanın dadına göz dikme diyen ve başka buyrukların bari yakınını ödün söyüşün yalı söy diyen buyrukta jemlenendir. Yakınını söyyan adam onu yamallık ediyen değildir. Şeydip, başkaları söyyan adam Musa'nın kanunu verca ediyendir. Şonun üçünü, bir birini söyüp yaşan. Kader zamananyň nä hildigini bilýansyňyz. Uýkudan oýanmaly wagadymyz gelip ýetdi. Täwäbi bizin halas bolmaly pursadymyz. Isa mefika iňmaneden watymyz agdyn khas golulandyr. Gije geçip günniň golulady. Şonu görä tümlüň işlerini goýup alsyn edip. Nuruny garaglyny daqnalyň. Kipe sapalyk, ferhowşluk, dynahorluk, aatgyllyk. görüplük dava jenjel etmen günnüde yaraşan tärde edipli yaşalyn insan hewetlerini nädip qanagatlandyrar kam diip oylanmangdy qaytam rebbimiz isa mesihe betlenin 14-nji bab imanı qowşoy onun qaraýşlary barada jedelleşmeden kabul ediň Mysal <mıthal> üçin käbirlerin imani hem zadi imaga ıgtyar etdi. Käbirlerin ki dinä gök önümleri imaga ıgtyar edýändir. Islenlik tagamy iýip bilýän imanly, iýmeýän imala äfermedlik etmesin. Iýmeýändi hem zadi iýany ýalgyrmasyn. Sebäbi Hudaý ony kabul edendir. Başga biriniň hyzmatkaryny ýalgyrar ýaly, sen kimmişin? Hizmatkaryň özüni buýurlary berjay edip etmänligini diňe onuň hojayny kesgitleýändir. <laughs> Ýöne hizmatkar özüni buýurlary berjay edip biler. Täwäbi onuň hojayny rebdir. Ol hizmatkaryny quwatlandyrmagy başaryandyr. Käbir adamlar bir güni beýleki günlerden has wajib taýandyr. Käbirleri bolsa, hemme günleri deňür oý mundan beýläkem her kim öz ynanjyna görä pikir ediberdin. Kim haýtadyr bir güni wajyp taýan bolsa, muny rep üçin taýandyr. Kim hemme zady iýen bolsa, rep üçin iyandir. Sebäbi ol iýen zatlar üçin Hudaýa şükür ediyandir. Kim käbir zatlary iýmeýän bolsa, rebbing hatyrat üçin iýmen Hudaýa şükür ediyandir. Hiç birimiz ödümüz üçün yaşayan değildiriz. Hiç birimiz ödümüz üçün ölüyen değildiriz. Yaşayan bolsoq, reb üçün yaşayandırız. Ölüyen bolsoq, reb üçün ölüyandırız. Şoňa görä, yaşasak da, ölsek de, de, rebbe degişidiriz. Fevavi İsa Mesih ölülürin de, diirlerin de rebbi bolmaq üçün ölüp diireldi. Onu näme üçün käbirleriniz Ö doganymy ýatgary ýartynady. Näme üçün käwirleriňiz ö doganymyza häzir hormetlik etmädiar ýa? Bizim barymyz Hudaýym hukm kursynyň öňüne durmaly deýermi näme? Çünki mukaddes ýazgylarda şeýle ýazylgydyr. Arab. Ö barlygymdan andy çärin. Her bir dil meni alqyşlar diýär. Kawwa. Her birimi Hudaýyň öňünde ödümi üçin jogap beririz. Şoňa görä de biri-birimizi ýazgarmaly. Gaýtam doganmyň büdräp ýykylmagyna täwäp bolajak hereketlerden saklanmagyň pikirine delin. Men hiç bir zatyň öz-özüniň öd haram däerligini bilýärin. Rabbim Isa Mesihim meni bu babatda anandyryar. Ýöne kim haýsydyr bir zady haram taýýan bolsa onun üçin haramdır. Eger sen doğanyny ynjyda ajakda adi iyan bolsa, onu onu söýmedigindir. Iyan tagamyň derarly, ö doğanyň imanyny weýran etme. Iýsa Mesih onuň ornuna öldü ahirin. Şeýlelikde ýagşy taýan zatlaryňyz erwet gurrunlaryň döremegini sebäp bolmasyn. Çünki Hudaýyň şalygy iýmek içmek däldir. Mukaddes ruhun peşkeş beriyan doğurluğu, parahatlığı ve şahatlığıdır. Kim İsa Mesih'e şeyle hizmet ediyen olsa, Hudayi hoşnut edip, adamların hormatına münasiptir. Şonun için de, parahatlığı, biri birimizi imanını güçlendirmeye, yardım edecek işler etmeye, tırca şalin. Hayısıdır bir tağım derarlı, Hudayin işini veyran etmeliyin.

öz öd özünü yalgırmayan adam bağıtlıdır. İyip de öz iyiyeni var adam eyyem hüküm edilindir. Sebebi ol öz imanına göre hareket ediyen değildir. İmanına göre edilmedik zat günahdır. 15. Bab Biz imanı güçlülür. Dini öz gönlümüzden turcak bolmalı değildir. Gaytam imanı qoşoqların ezirliklerine geçirimli bolmalıdırız. Bizin her veriyimiz, öz yaqiyinin imanı güyşöndürcök taatların pikirin edip, onun qoğunnen turmalıdırız. Sevavi, sana dil yetriyarların gepi başıma iyinni, deyip yadılışı alay. Hatta İsa Mesihim öz gowunnan turjak bolan näldir. Mukaddes yazgylarda yazylanlaryň bary

Hudaý şöhratlandyrmak üçin Isa Mesih sizi nähil kabul eden bolsa, siz de biri biriňizi şonuň ýaly kabul edin. Çünki Isa Mesih Hudaýyň sadyklygyny aýan edip, ata babalara berilen wadanyň berjay bolmak üçin Yahudilaryň hyzmatkary boldy. Hawa Isa Mesih muny Yahudi hem Hudaý onuň merhamet üçin şöhratlandyrdylar diýip etdi. Çünki mukaddes ýazgylarda şeýle ýazylgydyr. Munun üçin milletler aratyna feni alqyşlaryn. Men seniň adyna nagma aýdaryn. Onuň halky bilen şaatlanyn. Ey halklar diýip hem ýazylgydyr. Rebbi şöhretlendirin ähli milletler. Oňa alqyş aýdyn. Ey ähli halklar diýip hem ýazylgydyr. Işaya peýgamberiň taýny hem şeýle ýazylgydyr. Yeşayın kökü peyda bolur. Ol halklara hökümdar bolur. Milletler ona umyt bağlar. Mukaddes ruhun güýüji bilen umydyňyň artmagy üçin umydyň gözbaşy bolan Hudaý imanyny da arkaly goýsydy şahatlykdan we parahatlykdan Ey dowallarym, men sizden ýaşylykdan dowludyňyzy, hem medady bilýändigiňizi, Biri biriňe de öwüt bermegi başaryandygyny da ber ananyaryn. Ýöne şonda da size käbir daatlary ýatlatmak üçin şu hatymyň käýerini batyrgaýlyk bilen ýazdym. Çünki Hudaý maňa merhamet edip meni Isa Mesihiň hyzmatkary hökmünü başga milletleriň aratyna iýerdi. Men olara hoş habary wagt edip öz ruhanylyk borçumy berjaýa diýärin. Şeýdip Bu milletler mukaddes ruh arkalı, Hudayın mukaddes halkı we, onun halayan sadakası bolur. Şona göre bu izan aysandı, dine İsa Mesih arkalı, Hudaya hizmet ediyenlikme bu izan orun. Hava, bunu batırgaylık bilen diyarın. Sebebi başka milletlerin Hudaya tavin bolmağı üçün. İsa Mesih'in öğüdüm eden işleri var adı ol muni sözde we iýişde alamatlar mugjizalar we muqaddes ruhun güýjär kaly amal etdi şeýlelikde men Ýerusalimden Illiriýa welaýatyna çelli aýlanyp Isa Mesih baradaky hoş habary dol ýaýratdym meniň gowun arduwym başga biriniň tuton binadynyň üstünne gurman Mesihiň adi heniz eşidilmedik gerlerde hoş habary etmekdir Çünki mukaddes yazgılarda şeýle ýazylgydyr. Onun habarsyz bolanlary ony görerler. Ol hakda eşitmedikleri inni düşünürler. Ençemegede fiinan si çandygma garamazdan. Hut şu hyzmatym sebäpli. Sizin ýanyňyzda köpden bäri baryp bilmedim. Inni bolsa bu sebitlerdäki işimi tamamladym. Men köp ýyllardan bäri sizde barmagy ardu edendigim üçin Испания бар яркам яныңды соулып кечерин. А салымлык болсо да, сиздин менен дидарлашанымдан соң, жол шайымы тутуп, мени жолу салырсыңыз деген үмүтүм бар. Кедир болсо, Кудайдын халкына кызмат этме үчүн Иерусалима бар ярым. Севеви Македониядагы ва Ахаядагы йыгнаклар Maddi kömöğünü iyi vermevi, Хава, olar meni gowy jöngöşlük bilen etdiler. Aslyna olar şeýle de etmeli diler. Çünki Yahudi iýmanlar başga halklar bilen öý ruhy patalaryny paýlaşdylar. Şoňa göräde başga halklar hem öý gedegine olara maddi maşgäryny kömek bermäge borçudyrlar. Men olaryň maddi kömegini Ierusalima ýetirip, bu işi bitirenimden soň siziň üstüňizde bilen Ispaniya uğramakçı. Sizin yanınıza baranımda bolsa, bililikte geçirecek vaatımızı, İsa Metih'in boldan bol yalkıcaktığına ınan yarın. Ey doğallar, Rabbimiz İsa Metih'in ve mukaddes ruhun sevgüsünün hatirasına yalvar yarın. Menin üçün hudaya doğa dilek etmek bilin. Menin görüşüme oşulun. Hava, Yahudiya daqi imantıların mana ziyan yetirmedli üçün. Hudaýyň şol ýerdäki halky tarapyndan Ýerusalimdäki hyzmatymyň kabul edilmegi üçin Hudaýa dowa dilek edin. Ondan Huda ýol berdi. Ýanyňda yani şatlyk bilen maryp, siziň bilen bir az dinjalaryn. Parahatly Hudaýy goý siziň baryňda ýar bolsun. 16-njy bab. Ken Hre yadaqi yığnağın xizmatçısı ayal doğanmı Fibini size tavşıryarım. Onu Rabbimizin haqqı üçün imanlara gelişen tərdə mehman alın. Ähli mətəşliklərinə kömək verin. Çünki ol köplürü şol tanna mağa da ençəməgədə kömək etdi. İta mətəxə xizmət edən işdəşlərim Priska və Akila salam aydın. Olur menin üçün

Menin bilen tutsolukta bolon tiredeşlerim Andronik bilen Yuniya salamaydın. Olur resulların arasına at avray kazanıp, Mesih'i menin ön iman ediptiler. Rebarkalı ediz dostum bolon Ompliata salamaydın. İsa Mesih'i hizmet ediyen iyileşlerim, Urbana, ediz dostum ıstaha salamaydın. Mesih'in sadık şagirdi apela salamaydın. Aristobulun öýçerdine hem salam aýdyň. Tiredeşim Hiradiuna salam aýdyň. Narkusyň içertinden Rebbe iman edýärlere salam aýdyň. Rebbe üçin arman ýadaman, rahmet çekýän aýal dogallarym Trufaina we Trufosa salam aýdyň. Rebbe üçin köp rahmet çekýän Edid aýal doganym Perse hem salam aýdyň. imanaky Rufusa we onun enetine talamaydın. Rufusun eneti manada da hut öz oğlu yalı garayar. Asin kriti, flegona, hermesi, patroba, Herma we olorun yan naqı doğulları Filologo, Filologu, Yulia, Olimpa, Nereye, onun ayal doğunna we olorun yan Huday halkının barna Biri biriňizi mähirli owşap salamlaşyň. Isa Mesihi degişli bolan ýygnaklaryň bary size salam berýär. Ey dogorlar, size öwredilen taglimata garşy çykyp, aranyňda agdalalyklary döredýärlerden, iýmanyňda böwet bolýanlardan ägä bolun diýip ýalwaryaryn. Şeýle adamlardan qaça duruň. Çünki olar Rebbimiz Isa Mesihi däldir. öz qara qarlarına xizmet edendirlər. Olar süyüzü tövlər və yarancanlıq bilen gəpləb, sadə adamları ağlı otarlandırlar. Sizin təvirliniz hemmələri məlumdur. Mən sizin şeyli dinizə bijaq beğənirəm. Yönü sizin yaxşını yamandan aydın sayğırır yalı. Payxası bolmağınızı. Yamanlığa yanışmadlığınızı isləyərəm. Parahatlığın gözbaşı olan bolsa, Tid vaatta şeytani ayaklarınızın astına mınzıradır. Qoy, Rebbimiz İsa Mesihin merhameti size yar olsun. İşteşim Timoteos, Tiredeşim Luki, Yason ve Sosipater dağı size salam yollayarlar. Bu hatı, qağda yazıp oturun men terti, Rebbe iman ediyen doğunuz hükmünü size salam yollayarın. Men Paulusi, myyikman alıp, Югно Клари өздүнө кечирмәге мүмкүнчүлүк төрөдөн Гайус сизге салам жоллайар. Шаһардын карначысы Эрастве догонум Куварт сизге салам жоллайар. Менин вагыды диян ​​хош хабарым, ягъни Иса Мех фих баридакы тагълиматы унанны сизе иманны бекемтмәге башарыйан, Худая шаан-шүкрат болсун. Бу ​​хош хабар Энхема азырлардын доوامынны, яшрын inni ayan edilen bir sırdır. Hawa bu hoş habar Ol ähli milletlerin baki hudaýyň emrine öre, oňa tawin bolmagy üçin peýgamberleriň ýazgylary arkaly ayan edilli. Daňa we ýeke täk hudaýa Isa Mesih arkaly baqy şan şöhrat bolsun. Amin.